Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 10-njy ýanwary hepdeniň sişenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Ortiýet Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň öz ýurduny terk eden ýagdaýynda oňa başpena berip biljekdigini ma'lum etdi. Rus prezidenti Vladimir Putin 10-njy ýanwarda çap edilen interwýuda aýtdy. Owganistanyň Demirgazagynda hökümet güýçleriniň Tahar vilayatynyň Darqad etrawyny töweşijileriň elinden alanlygy habar berilýär. Zamanга amaliyat dawamlary Aşgabatyň pul çalşyk nokotlarynda daşary ýurt valutasynyň satylmagy besedildi. Bundan nimädige dolar satmagy ruhsat bermedi, bundan dolar çykarylmady banklara diýip maňa jogap berdiler. Bu ýagdaý marda hemşeýle. Ýerden başga dolar ne satdylar ne aldylar. Türkmenistanda Hatyra günüň resmi derejede ýatyrylmagy bilen Göktepe söwüşiniň seneti jemgyýetde ýatlanýarmy? Bilen sol tene halk hakydatyny ýaşaýa Bizim yurdun türlü goňan sürüklaryny ziyaret edýärler. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. İstanbul'un merkezinde olan bomba partlaması zerarly azından 10 adam wepat boldy. İstanbul'un şäher häkimligi 10-njy sentýabrda Sultan Ahmet meýdançasynda syýahatçylaryň köp barýan ýerinde bolan partlamada 15 adamyň yaralananlygyny habar berdi. Partlamanyň ýa-ni polisiýa meýdançanyň daşyny gawady. Türkiýanyň iň uly şäherinde bolan bu bomba partlamasyndan öň geçen aýlarda ýurdun dürli böleklerinde adam pedali hüjümleriň ençemesi bolupdy. Oktyabr aýynda Ankarada janyndan geçen hüjümçiniň amala aşyran partlamasy zerarly 100den gowrak adam wepat boldy. Derňewçiler hüjümi Islam döwleti atly ekstremist toporyň amala aşyranlygyny aýdyp teşelede. Türkiýe gadagan edilen Kürdistanyň Halk Partiýasyna garşy görüşýär we onuň ýurdun günorta gündogorunda howpsuzlyk güýçlerine garşy adam pedali hüjümleri amala aşyrýanlygyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň resmisi Siriýanyň Gabawdaky şäherinden 400 çemesi adamyň gyssagly çykarylmalydygyny aýtdy. Şol adamlaryň açlykdan ýa-da başga medisina sebäpleriniň netijesinden ölmegi mümkin diýip Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwer meseleler boýunça ýol başçysy Stephen O'Brien 11-nji ýanwarda Howpsuzlyk Keňeşiniň Madaya şäherindäki krizis barada geçiren maslahatynyň ýygyny aýtdy. Munyň öňü sirasynda 40 000 çemesi ýatly şähere azyk, däri derman, ýorgun düşek we sabun ýaly zerur serişdeler eltildi. Şäher iýul aýyndan bäri Gabawda saklanýar. Siriýanyň prezidenti Başar al-Asad öz ýurduny terk eden ýagdaýynda Ortiýet oňa başpena berip biler diýip Ortiýetyň prezidenti Vladimir Putin 10-njy ýanwarda çap edilen interwýusynda aýtdy. Asadyň ýagdaýyna garanda Birleşen Ştatlaryň öňkü howpsuzlyk wekili Edward Snowden'a Ortiýetde gaçyp atylga bermek işi has kyn bolupdy diýip Putin Germaniýanyň Bild neşrine beren interwýusynda Birleşen Ştatlaryň gizlin maglumatlarynyň üstüne açyp 2013-njy ýylda Ortiýetde gaçyp atylga alan Snowden'i agzady. Putin Asad Siriýadaky konflikt bilen baglylykda köp ýalňyşlyk goýberdi diýip hatap edýänligini ma'lum etdi. Emma sözüniň üstüne ýetirip, eger konflikt Siriýanyň daşyndan ýarag pul we söwüşijiler bilen tutuşdurulmadyk bolsa, hiç wagtda şeýle uly bolmazdy diýdi. Owganistanda 4den bir çaga konflikt zowlugynda bilimsiz ulalýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar fondy 10-njy ýanwarda ma'lum etdi. Maglumata görä dünýäniň 22 ýurdunda mektep ýaşyndaky 24 million çaga uruşyň täsirlerinden ejir çeker. Günorta Sudan mektepden çetde galýan çagalaryň sany boýunça 1-nji ýerde galýar. Nigerde çagalaryň 51%, Sudanda 41 we Owganistanda 40% mektebe gatnamaýar diýip maglumatda bellenýär. Çağılar mektebe gatnamasa olaryň kemsitmelere zor bilen işledilmegine we ýaragly toporlara çekilmegine tezewar bolmak howpy artýar diýip UNICEF Çağılar fondunyň bilim boýunça ýol başçysy Joe Bourne aýtdy. Bilim iň az mykdarda maliýeleşdirilýän humanitar uğurlarynyň biri bolup durýar. 2014-nji ýylda bilime insanperwer kömeginiň diňe 2% berilipdir. Birleşen Milletler Guramasy bu görkezejiniň konflikt zowluklarynda bilim üçin zerur bolan mykdardan 10 esse azdygyny aýdýar.
Germaniya Avstriya bilen özara terkedinde ençe migranty ýygyna gaýtardy. Awstriýanyň häkimetleriniň 11-nji ýanwarda aýtmaklaryna görä olar esasan Owganistanlylar Germaniýada täze ýyl dinanlary migrantlar tarapyndan edilen bolmagy guman edilen hüjümler kansler Angela Merkel we onuň açyk kapylar siýasatyna edilen basyşlary güýçlendirdi. Botgunlaryň Ýewropa gelmegi bilen baglylykda biz duýdansyz hem kyn ýagdaýy başdan geçirýäris görüşimiz ýaly bizin tek isleýişimiz ýaly tertip düzgüni we gözegçiligi ýola goýup bilmeýäris diýip Merkel 11-nji ýanwardadan çykyşynda aýtdy. Jetzt sind wir plötzlich gefordert, dass Flüchtlinge nach Europa kommen. Ýygyna ýerilýän migrantlaryň sany dekabr aýynda bir günde 60-dan 200 adamy çenli artdy diýip häkimetler aýdýarlar we Germaniýanyň serket gözegçiligini güýçlendirmegine Şwetsiýanyň we Daniýanyň öz serketlerini puhtalandyrmak boýunça çäreleriniň täsir eden bolmagyny çak edýärler. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Orsiýet Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň öz ýurduny terk eden ýagdaýynda oňa başpena berip biljekdigini ma'lum etdi. Bu arada Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putin Germaniýanyň Bild gazetine beren interwýusynda aýtdy. Ençe ýyl bäri uruşy başdan geçiren Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň ýarany bolan Orsiýetyň planlary barada habarçymyz Aras Perwiş gurrun berer. Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asad öz ýurduny terk etmeli bolan halatyna Orsiýet oňa başpena berip biler diýip, öz prezidenti Vladimir Putin 10-njy ýanwarda çap edilen interwýuda aýtdy. Bu iş Asad babatda Snowden'a Orsiýetde başpena bermek ýaly kyn bolmaz diýip Putin Germaniýanyň Bild gazetine beren interwýusynda Birleşen Ştatlaryň gizli maglumatlaryny paş eden Snowden'a 2013-nji ýylda Orsiýetde başpena berilmegine salgylandy. Ilki Siriýanyň ýylaty ses berip bilmeli. Onsoň göreriz saýlawda ýeňilip ýurdy terk etmeli bolýarmy diýip Putin belledi. Putin özüniň bu konfliktiň dewamyna Asad köp ýarňyşlyk etdi diýip pikir edýändigini boyun aldy. Ýöne ol eger konflikt Siriýanyň daşyndan ýara, pul we sewişçiler bilen özükdirilmedik bolsady, onu ol asla beýle olmazdy diýip sözüniň üstüne goşdy. Prezident Putin Orsiýetyň özüniň uzak wagt bäri ýarany bolan Asady goldamak baradaky tutumly ýene bir gezek gaýtalap, bu işin Siriýanyň dolandyryp bolmaýan şowzuzlyga osran döwlete ewrilmeginiň öňüni almak üçin edilýändigini aýtdy. Biz Siriýanyň Irak we Libiýa ýaly ýagdaýa düşmegini islämzok. Ine Misre serediň kyn ýagdaýda ýurdy durnuklaşdyrmak maksady bilen jogapkärçiligi we häkimiýeti öz üstüne alan prezident Sisi'ni ewmeli diýip Putin aýtdy. Öz prezidentiniň pikirçe Saudi Arabistany bilen Iran arasynda öten hepde dören agdalalyk tutuş orta günnägorda bar bolan şaýy-sünni mezhebara konfliktini görkezýär. Bu ýagdaý Siriýada parahatçylygy ornatmagy öňküden beter kynlaşdyrar. Bu uly regional çaknaşyga getirermi, muny bilemok. Meniň bu barada gurlasym ýa pikir edesim gelenok diýip Putin aýtdy. Habarçymyz Aras Perwişi dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Türkmenistan bilen serketleşýän demirgazyk böwleklerinde hökümet güýçleriniň söwüşiji toporlary bilen görüşi dowam etdirilýär. Regionyň goşan soňky maglumatlarda hökümet güýçleriniň ýurduň demirgazyk gündogor böwlegindäki Tahar vilayatynyň Darkat atly etrawyny söwüşijileriň elinden alanlygy habar berilýär. Owganistandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň berjek maglumatlaryny dinleýälim. Awgan güýçleri Demirgazyk gündogor Awganistanyň Tahar vilayatynyň Darkat atly etrawyny jeňçilerden ýygyna gaýdyp aldy. Darkat etrabında jeňçileri üýbe emek işi dowam edýär. Jeňçileriň bir topary Tajikistanyň serhediniň golyna baryp sygynypdyr. Darkatdan ýygy sepikdirlen jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň bardygyny yerli resmiler aýdýar. Awgan güýçleriniň gündogor Awganistan boýunça söwüş hereketleriniň komandiri general Ali Muradyň aýtmagyna görä Tahar vilayatynda jeňçilere garşy harby operasiýa başlandy. Gündogor Awganistanda jeňçilere garşy geňişleýin harby operasiýa geçirilmegini prezident gany tapşyrypdyr. Tahar vilayatynyň köp regiony jeňçilerden araslandy. Badakhşan vilayatynyň iki etraby jeňçileriň ýeçiliginde galýar.
Badakşanyň Gorduç we Yumgan atly etrabynam jeňçilerden päklemek üçin harby çäre geçirilýär diýip general aýtdy. Zamangy amaliyat dowamlary pağa noktaga çeheras. Takhar welaýatynyň Darkat atly etrabyny mundan 2 aý töwerek öň jeňçiler basyp alypdy. Darkat etraby Täjikistanyň serhat ýakasynda ýerleşýär. Takhar welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Nur Muhammed Hekimi jeňçiler bilen awgan güýçleriň arasynda 3 günläp çatışyň bolandygyny aýtdy. Jeňçilere garşy harby operasiýanyň dowam edýändigini general ma'lum etdi. Etrabyň owalaryndan hem jeňçiler goýulyp çykarylypdyr. Uruşda ençeme jeňçi helak boldy. Bir näçesi yaralandy. Darkatda ýagdaý häzir gadalaşdy diýip general aýdýar. Darkat 2 günden beri uruş bolýar, amaliyat. General Hekimiň aýdýşyça jeňçiler Täjikistanyň serhat ýakasynda ýerleşen Tokoýlyga gaçyp geçipdir. Jeňçiler ýydarlanýar. Ýöne jeňçilere garşy bilelikde göreş boýunça täjik serhatçylar bilen alalaşyk bolmandyr. Serhat boýunda ýerleşen Tokoýlyga gaçyp geçen jeňçilere garşy göreşde Täjikistan biz bilen hyzmatdaşlyk etjekmi ýa etmejekmi ol heniz belli däl diýip komandir aýtdy. Şu jangallarga, Daryo ýomynyň jangallarga şakyryp goçkan, biz onu takyp kılamiz. Demirgazyk gündegor Awganystanda Täjikistanly we Özbegistanly militarlaryň bardygy aýdylýar. Darkat etrabynda ýüz beren çaknaşykda da Merkezi Aziýaly jeňçileriň helak bolandygyny general belläp geçdi. Daşa ýurtly jeňçileriň ýanynda aýal maşgalatynyň bardygyny general Hekimi aýtdy. Bar jasat kalgan edi, için asaý bolmady. Darkat etrabynda jeňçileriň üýlerde bukunan bolmagynyň ahmaldygyny general ma'lum etdi. Şu sebäpden üýleriň hem barlanjakdygyny ol öňe sürdi. Kana talaşymyz jürýär bu, oýlardan Takhar welaýatynyň Hojaýgar we Ýangygaly atly etraplarynyň owalarynyň hemmesine denýäli jeňçiler kontrolga edýär. Kış aylarında Awganystanda jeňçileriň hüjümi birneme köşeşýärdi. Emma bu ýyl kış aylarında da dartgyllyk höküm sürdi. Hususan hem Demirgazyk gündegor Awganystanda jeňçiler hasam güýçlendi. Şaýmyrdan oly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radioda hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Häzir bildirişimizi siziň dikkatyňyza hödürleýäris. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 10-njy ýanwar Daşgabatyň pul çalyşyk nokatlarynda daşary ýurt valutasy satylmady. Şol bıraktyň özünde de ýyl içinde gara bazar diýilýän elden edilýän pul çalyşygynda dollaryň has kymmat bahadan satylanlygy habar berildi. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylyw bilen geçiren söhbetdeşliginden dinläli. Sultan aýda Aşgabatyň banklarynda, ýagny valuta alyş çalyş nokatlarynda dollaryň düýünden satylmaýandygyny habar berdiňiz. Bu barada dollaraq maglumat beräýsiňiz, ýagny haýsy banklarda, haýsy valuta alyş çalyş nokatlarynda dollar satylmaýar? Şifra söyle maglumatlar şu ýerden ilaka arasynda ýaýrady. Ýagny şu ilaka dollaryň banklarda satylmaýandygy habarlar şu ýerden ýaýrady. Ondan soň men şuna yerli wagtyň saat 14:15 aralygynda Türkmen Bankıň bagana köşegindäki filialyny, ondan soň Olmilabatan köşegindäki filialyny, ondan soň odan köşegindäki köşeginiň urundaky Halk Bank habar gördüm. Bu ýerlerde kassalar açykdyr, kassalar öz işlerinde otur, ana banka götürýän nowasty polisiýa işlerinde ýöne şeýerde alyjam ýok, satyjam ýok. Kassalar işlerinde oturlar. Men kassalara ýanylar soradym. Buna satylan ýanymy diýsen, hawa bir satyn alýar diýip jogap berdi ma kassalar. Şonda kassalara açykdyrandygyny aýtdylar. Ýöne ilaka işçiler dollaryň satylmaýandygyny şundan bir dollar satmağa ruhsat bermediler. Şundan dollar çykarylmady banklara diýip maňa şeýle jogap berdiler. Ýöne şu taýdan dollary banka satyp duran, transferip duran adamam görmedim. Dollar aljakdym diýip aýlanýaryn, ýa-da bir nowat gönderdirin, alyjam görmedim. Sultan aýda bank resmisi muň sebäbi barady, bir maglumat berdimi, muň sebäbini düşünürdimi? Men soradym bankyň kassirinden.
ben şunilasa dolar katmak dedim dedim. Elbette kasirlerde onunla kanır maglumat yok. Bunlar aslında onlar sevgilerim yok. Bilenem şimdi ne şunun bir katma dolar vermediler. Şunun başka banklarda doların satılmayacaklarını ayttılar dedi. Nağız fotoğraf verdi. Onun ardından elbette bankın içine girip rahat olarak resmiyeler bilen şefkatli solvermedim. O mümkünlüğüm yok. Aslında komisyon gözüyle var. İçine vermiyorlar. Ondan sonra eğer de banklarda dolar satmak geçedilen ondan hem bildirsiler yok dedim. O da kasirlerin nasıl vakitler bilmedikleri bildirsiler, aktivitler deyip bildirsiler arada hiç bir cevap verilmediler. İlaka doların satılmanın geçedilen bu arada bildirsiler yok. Sultanayda bu düzgünün şu çeklendirmenin neçe vakt devam edecektiği barada bir maglumat berdiler mi? Yok, şevaratının toğradım, neçe vaktlık dolar satmak geçedilen ilaka diyelimde ona da hiç cevap verdiler yoklar, bildiğim de hiç maglumat yok diyorlar. Sultanayda bu yağday barada dolar satın alacak yaşayıcılar, telekeçiler näme pikirde, olar näme diýerler? Şevaratının şu vaktlıkta adamlar bir hile ana sarmak yağdayda yağdırlıkta. Ben telekeçiler, benim çok hepsi sol gördüm, yaşayıcılar, benim çok hepsi sol gördüm. Herkim bir hile kıyılan hem altılan yağdayda hem bir hile ana sarmak yağdayda müseytanı telekeçiler biz hile hissenin katipson sonra bir derlerden bilmenismen orkanayla sizin birler katip. Yine sonra hiç kim cevap alınmayan noktalar, yine cevap verilmeyen noktalar. Türkmenistanda Türkmen manadyny daşary ýurt valutalarına çalışmak bilen bagly Aşgabatda dören soňky ýagdaýlar barada habarçymy Sultana Çylywa gurrun berdi. Daşary ýurt valutalarynyň şol sanda Amerikan dollarynyň resmi sowdasy şu numary welaýatynda hem togtadylypdyr. Maradaky ýagdaý barada habarçymyz Röwşan Çaryýew bilen kärdäşmerden Taryf söhbetdeş boldy. Gelin häzir şu söhbetdeşligi bilelikde dinläli. Röwşan Marynyň valuta alys-çalys nokatlarynda suwun kun dollar satylýarmy? Nerden suwun kun edil suwun içerli satyldy, ýöne suwun şol dollar satyşlary duzurylypdyr. Şu ýerdenden başlap dollar ne satdylar ne aldylar. Hiç bir bankda şunyň içinde hiç dollar satyşy öňem kyndy. Ýöne alysy şunyň almandyrlarynda şol häzirlikçe duzurypdyrlar. Ben Dayhanwan kawak gördüm. Dayhanwan'da şuň dollar satışlary duzurypdyr. Ondan soň dollar alýanlymy diýen soraw bolsanym häzirlikçe diýdi biz onu ýaly buyruk ýok diýdiler. Ýöne diýdi getirseň diýdi başlyk bilen habarlaşyp göreli aldıysa alar diýdiler-de maňa. Röwşan dollaryň satylmaýandygy barada resmi bildiris atılıpdyrmy ýa-da bu diňe dilden berilýän düşündürismi? Şol hiç şeýle bildirismen banka başynda görmedim. Ýani alys-çalys nokatlarynyň öňünde de hiç şeýle bildirisler atylmady. Ol ýerdäki bildirisler öňden ýardyran bildirisler köplen şem valutanyň narhy baradaky bildirisler şeýle-de o narhyň ýetmejekleri baradaky bildirisler bardy. Ýani şu gün satylmaýanlygy baradaky hiç şeýle bildiris ýokdy. Röwşan sen munyň sebäpleri bilen gyzyklanıp gördüňmi? Edil şu näme sebäpden dollaryň satylmagy besedilipdir? Sebäplerini soradym. Näme sebäpden bu satylmaýanlygyny ertir satylyp satylmajagyny soradym. Ýöne bank işgärleri bu ertir satylyp satylmajagy baradaky hiç şeýle maglumat maňa berip bilmediler. Ýöne aýdan watlary häzirlikçe satyşy goýun diýip aýdypdyrlar. Röwşan dollaryň satylmaýandygyny garamazdan valuta alys-çalys nokatlarynyň öňünde adamlaryň nowutlary hiniden saklanýarmy? Şu gün baran banklarynyň hiç ýerinde öňünde nowutlary ýokdy. Ýani gelen adamlara bugün satılmajaky baradaky habar berilen bolmaly. Ýoksa mundan öňki günlerde şol banklaryň öňünde nowatlar kän bolýardy. Röwşan mardan gepleşigimize gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Sag bolun merdan. Kärdäşim Merdan Taryýewiň Türkmenistandaky habarçymy Röwşan Çaryýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radioty hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda 10-njy ýanwarda 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamında resmi derejede bellänen Hatyra gününiň ýatyrylmagyna 1 ýyl boldy. Döwlet bayramçylygy we dinç güni bolan bu senede Türkmen taryhynda ýyz galdyran Göktepe galasyndaky söwüşleriň we beýleki uly söwüşleriň gahrymanlary, pedalary ýatlanýardy. Bu seneňiň bellenmeginiň Türkmen resmiýetleri tarapyndan ýatyrylmagy taryhy wakalaryň jemgyýetde ýatlanmagyna nähili täsir ýetirdi. Bu arada Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen söhbetdeş boldyk.
Aman rada indi şu yıl 10 yanvar senesi il içinde ne derecede yatlanýar, ne derecede bellenýär şu arada gurrun bereýsiňiz. Yurtdaky hatyryn Türkmenistanyny tasçary asyrlap ýörüýtü döwletiň karary bilen bellenip gelini özüm şolun dinç unni elan edilýän unni her ýylyň 10 ýanwary bellemeli bir karar düňe goýupdy karahyny bolan gahrymançylyk bilen bağlandy eýsem Türkmenistanyny umumyň bolup geçen garly wakalaryň bir ýerli adamlaryň watan gorugyny, toprak gorugyny görkezen gahrymançylygy bilen bagly bellenýän senedi. Indi şol gahrymançylykly senäni hökümet karary bilen bellemek ýatyryldy ýöne Türkmen hiç wagtyn özüniň mertdogurlaryny, öz merhumlaryny undýan milletler şülen şol sene halk hakydatyny ýaşaýa edir şunem yurdun türlü goňamçylyklaryny ziyaret edýärler, goňamçylyklaryň başyndaky ýürüýte meýdanyna Hudaý ýoly sadaka berýärler bar, elbetde ýöne bir hökümet karary bilen bellenmeýärligi üçin öňkü ýyllardaky ýaly beýle bir köp adam däl. Amanrada hatyra günniň 10 ýanwarda bellenmeginiň ýatyrylmagynyň ýa-ni bu senäniň matam günni bilen bilelikde oktyabr aýynda ýatlanjakdygy aýdylypdy. Geçen ýylyň oktyabr aýynda matam günniň dowamında hatyra güni hem agdaldymy, bellendimi, ýatlandymy? Elbetde bu zatlar agdalýaram. Ýöne gözel şu ýerde bir bellemeli ýagdaýdy. Türkmen taryhyny, Türkmeniň öz başda erkin döwleti bolmagy ugrunda aman edilen seweşler bine goýupdy galasyna bolan seweş bilen çäklenmeýän hatyra uny bellemek hakyna karar kabul edilenini Türkmenistanyny bolup geçen beýleki uly seweşler, uly gyrgynçylyklary ýatlanıpdy. Meselen 1855-nji ýyldaky Karagyp seweşi, 1858-nji ýyldaky Gargala seweşi, 1870-nji ýyldaky Gazawat gyrgynçylygy. Amanrada hatyra günniň 10 ýanwarda resmi derejede, döwlet derejesinde aýratyn bellenmeginiň ýatyrylmagy ýyl içinde Türkmen jemgyýetinde nähili kabul edildi? Jemgyýet kabul etmedi. Muny aýtdy ýaşul neslin wekilleri düýnüňe goýulan hormat sarpanyň bir resmi derejede ýatyrylmagy hökmüne beretdiler. Çäri asyrdan soňra ýatyrylmagy milletin yeni bir kaytarafını diye yaşlı neslin ruhunu urulan zarba oldu. Buna aýtmak gerek. Türkmenistanly ýa-da Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Türkmenistanda hatyra güni indi resmi derejede bellenmeýän hem bolsa siz bu taryhy senäni ýatlaýarsyňyzmy? Bu sowalymyza gelen tesbirleriň köpüsinde okuýjylarymyz özleriniň ýatlaýanlygyny aýdýarlar. Tesbirleriň birinde öz adyny adsyz diýip görkezden okuýjymyz elbetde ýatlaýars, ol senäni unudup bolarmy? Ýatyryldy diýip şu gün eşitdim. Meniň pikirimçe bu dogry däl. Bugün o güneşli diýaryň üstünde ýaşaýan Türkmen adyny götürýän bolsak, Türkmenistan diýen döwlet bar bolsa, bularyň ählisi şol şehitleriň watan ugrunda jan beren ata-babalarymyzyň, ene mamalarymyzyň saýasynda hasyl boldy. Bugün we her gün olary ýatlamak biziň borjumuzdur diýip öz tesbirinde ýazýar we ýene resmi taýdan aýyrsalar da watançylyk duýgusy bolan özüne öten we geljek nesilleriň öňünde jogapkär saýan her kim olary ýatlar we ýatlamaly, olaryň ruhuna aýat töwür okumaly diýen pikir tesbirde öňe sürilýär. Hormatly radio dinleýijiler, bu elbetde dinleýijimiziň öz şahsy pikiridir we ol Azatlyk radiosynyň pozisiýasyna degişli däl. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmäge islegiňiz bar bolsa azathabar.com web saýtymyza, Facebookda Azatlyk radiosy hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derwede.net ýa-da karagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7 926 236 04 55.
Can edeningizde size avtomatik görünüşde gıýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size can etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gıýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ýetirim bolan Äzerbeýjanly newetçileriň ýene biriniň jesedi Hadar deňiziniň Türkmenistana ýakyn böleginde tapyldy diýip habar agentlikleriniň maglumatlarynda aýdyldy. Bir aýdan gowrak wagt mundan ozal dekabryň başynda Äzerbeýjanyň Hadar deňizindäki güneşli newet ýatagynda dören ýangynyň netijesinde ençeme adam helak bolupdy, ençemesi ýetipdi. Bu ýagdaý bilen bagly soňky täzelikleri kärdeşim Sehradan dinläli. Hadar deňiziniň türkmen kenarynyň golaýynda Azerbeýjanyň güneşli newit ýatagyndaky ýangynda ýetirim bolan ýene bir azeri newitçisiniň jesedi tapyldy diýilip medpuatda habar berilýär. Bu azeri newitçileriniň Hadaryň türkmen kenaryna tapylan 3-nji jesedidir. 12-nji ýanwarda Interfax habar agentliginiň Azerbeýjanyň döwlet newit kompaniýasy Sokra salgylanyp berýän maglumatyna görä, bu barada EM Azeri tarapyna habar berilipdir we newitçiniň jesedi de gäme arkaly gury ýere çykarylypdyr. Azerbeýjanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrliginiň işgärleri we Azneft önümçilik birleşiginiň spesialistleri jesediň şahsiýetini anyklamak we onu ýurda getirmek işleri bilen meşgullanýar diýilip maglumatda bellenýär. Ýatladyp geçsek, Hadar deňiziniň türkmen kenarynda mundan öň hem dürli wagtlarda 2 azeri newitçisiniň jesedi tapylypdy. Olaryň biri şu ýylyň 3-nji ýanwarynda geçirilen gözlegi halat ediş işleri döwründe Kursor atly gäme tarapyndan tapyldy. Azerbeýjanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligi tapylan şol jesediň egin eşiginde Azneft ýazgysynyň bardygyny habar beripdi. 2015-nji ýylyň 27-nji dekabrynda Hadar deňiziniň türkmen kenaryndan 60 kilometr uzaklykda bir karar atly gäme hem bir azeri newitçisiniň jesedini tapdy. Şonu Türkmenistanyň Bayan gämisine habar berilip, erkek adamynyň jesedi Türkmenmaşy portuna eltildi. Ýanyndaky pasportyň esasyny onuň Azerbeýjanyň Sokar kompaniýasynyň işgäri Iman Gasimowdy anyklandy. Bu wakalardan soň 4-nji ýanwarda Azerbeýjanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligi Hadar deňiziniň türkmen kenaryna tapylan azeri newitçileriniň jesetlerini Bakuwa alyp gitmek üçin Türkmenistana uçur uğradypdy. Hadar deňizine azeri newitçileriniň ölümine getiren Azerbeýjanyň Hadar deňizindäki güneşli ýatagynyň 10-njy platformasyndaky gaz geçirji turbanyň sanynyň çykmagy sebäpli 2015-nji ýylyň 4-nji dekabrynda güýçli ýanynyň bolanyny habar berilipdi. Şol wakanyň bolanmahaly howa şertleriniň ýaramadlygy halat ediş işlerini agyrlaşdyrdy. Azerbeýjanyň halat ediş gullugy agdalýan ýangyndan soň 33 adamynyň halat edilendigini, 9 adamynyň jesediniň tapylandygyny we olaryň 8 sanynyň şahsiýetiniň anyklanandygyny, ýene 21 adamynyň da gözlenýändigini habar beripdi. Ýeri gelende belläp geçsek, Hadar deňiziniň türkmen kenarynyň golaýynda tapylan azeri newitçileriniň jesetleri barada türkmen medpuatynda hiç ýyly maglumat berilmeýär. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.